Duşuğun zemleri boyunça Gahrman arka dağımızın Azerbaycan Respublikasynyň we Özbegistan Respublikasynyň prezidentleriniň metbuat wekillerine yüzlenmesi boldy. Hormatly habar beriş terişlerleriniň wekilleri, wekilet agzalary, hanymlar we janaplar. Üç taraplayın duşuğa şahylygy kabul edilmegi üçin Azerbaycan Respublikasynyň prezidenti Kandoğan'ın İlham Geydar oğlunu Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Miramoş Mirziyoyew uly hormat bilen hem şäkdir we minnetdarlygymy bildirýär. Hakykatan bugünkü duşuk tarihi sene hem möhüm waka diýsem ýalňyş bar. Gepleşikliň dowamynda biz dürli uğurlarda hadım hılmatdaşy, poktonlarmağa, mezatı dervayet meseleleri seyrettik. Alaytada şuun konuda siyasatta, iqtisadi ulgamynda şeýleme meydan insan pör hem sonra olamada seyredip geçti. Manama siyasatta bun konuda Türkmenistanam, Azerbaycanam, Özbekistanam diňe seyitde denemi dünya aleminde adil açık kapılar siyasetini alıp barya bir siyaseti dünya aleminde ağrıyla halkara kuramalarından adamına birleşen milletler kuramasının çayaklarına. Ezazi alıp baryan siyasetimiz ol bir hormat koymak, den agramlık, den hukukluk, sevitde de del hem dünyada da avada asıl hem para hasılığı öňe sürmek. Iqtisadiyetde hem seyredilen sorularımızda bizim esasi yurtlamızın kuvvatlıkları dünya bir sevitde del, eysem tutuş Eurazya'da hem özünün geoiqtisadi behitlere içergi berer deyip asab edýär. Ben berde misal kän gelin alalım elektroenergetika. Ve elektroenergetikada ozolan ýary oňun hem hyzmatdaşyň bar. Bu dem tejribemizem bar. Ya da gadyna pudun üç hem ýurdun arasynda boğuldy. Strategik hem hyzmatdaşyň gelişen hem mümkinçiliklerin bardygyny bellep geçdi. Bu hem maslahatlaşma hem tayardymyzy hem aýtdy. Ulu pudu vardyna hem üç ýurtun arasynda bir hyzmatdaşyň ileri tutulýan oğlun hem biridir. Sebebi bir dene hem büyük üpök ýolun uğrulan Aziýany hem Ýewropany birleşdiren ulak hem geçerlileriniň hem oğurlarynyň infrastrukturasyna mümkinçilik berjekdigini hem hasam işçiň ulanmagyna hem giňirdirmegi de bizde mümkinçilikler hem bardygy bellenip geçerli. Hasam merkezi Aziýanyň hem de Hazarüstü sevitinin üst asır geçiriş mümkinçiliklerinden peydalanmak barada noktalı. Näme şunaq ýokary dereceli hem duşun dowamında elbette 3 doňluk hem ýurdun halklaryň arasyndaky bir giň hem gerimli insan hem gatnaşyklar mundan belakda amatly şertleri döretmek boýunça da alalaşyk gazandy. Hem berde bilşiňiz ýalyk şuň konu bilimde de umman alımda da, sağlıkta da, sportta da, yani medeniyet bilen aýdym sahada da, halyçylyk, aşynarlyk we beýleki köp sanyň tampir hem sonra oluyor içine alýar. Gara hormatly adamlar, umman şu geçirilen duşuklar esasy inni bizim öňümizde täze mümkinçilikleri aşağı soğuk şönem ne bir häzirki wagtda ýurtymyzy öňdürýän bir maksatlarymyza ýetmek üçin ählem şertden bardygyna bir
Ondan ya. Hem şu mümkünçülükten faydalanıp men öz adından, hormatly prezidentimin adından, umman Türkmen hem halkyň adından Azerbaycan hem Özbekistanyň doganlyk halklarına esasy parahaçylyk we awadançylygy arzu edýär. Şeýlem hormatly doganym İlham Geýdar ogly size çok sağ olun. Hormatly dogan Şavkat Meramoş size bolsa katta rahmat. Sağ olun.